Türkiýede synagsyz uniwersitetlere registrasiýa döwri başlady. Hawa, dogry eşitdiň. Birinji iýuldan başlap, uniwersitetleriň ählisinde registrasiýalar başlady. Çalyşma ikametinden talyplyga, kysa dönem ikametinden talyplyga ýa-da başga bir wiza bilen gelip, talyp ikamet wizasy bilen dowam etmek isleýänler üçin iň gowy wagt geldi. Kabul hatyňyzy gysga wagtyň içinde alyp, uniwersitete registrasiýa bolup, öwrenji ikamet iznini alyp bilersiňiz. Registrasiýa gideniňizde ähli dokumentleriňizi ýanyňyzda getiriň. Eýsem, registrasiýa üçin näme dokumentler gerek? Ilki bilen zagran pasportyň, attestatyň original we notarius tarapyndan tassyklanan türkçe terjimesi, transkriptiň original we notarius tarapyndan tassyklanan türkçe terjimesi, kabul hatyň, töleg dekonty, bäş-alty ölçegdäki surat, bar bolsa deňklik belgi. Eger deňklik belgiňiz ýok bolsa, alada etmäň, uniwersitetler deňklik belgi almagyňyz üçin size goşmaça wagt bererler. Ýene bir maslahat, käbir uniwersitetler üçin terjimeleriň notarius tarapyndan tassyklamagy hökman bolmasa hem, siz ýene-de özüňizi garantiýa almak üçin notarius tarapyndan tassykladyň, sebäbi geljekde hem bu resminamalar size hökman gerek bolar. Talyplyga geçmek isleýän dostuňa bu wideony ugrat, ol hem hemme zatdan habarly bolsun. Has giňişleýin maglumat üçin bize agza bolmagy unutma! Atasa Edu.